Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ı Zekati. Zekatın kitabı. Bu kitap zekatın hükümleri beyanına. La tecibi. Vacip olmaz. Vacip sözü farzın yerine göçme manada ulanılıyor. Bu tayda da vacipten maksat farz idi. Yani la tecibi vacip olmaz, farz olmaz. Şu zekat mallan illa meger farz olur ala hurrun azat kişiye birinin kulu değil öz erklik kişiye azat zamanında hem adamlar azat kadim zamanlarda söğüşlerde yesir düşenler kul olup dururlar adamların eline olup dururlar olar ýaly on özden gazananam eýesinin kolan üçin olar ýaly adam bolmaly. Şu zamanyň adamlary ýaly azat adamga wajipdir. Müslümin musulman bolan şol adam musulmana wajipdir. Musulmanın mürtet bolup na'uzu billah dinden çykan bolsa onu ene gattarny lew ertedde sakata zekatul wajibati. Eger de mürtet bolsa onu wajip bolan zekat boyundan düşer diye musulmana wajip mükellefin teklif edilen mükellef bolan yani akly yerine ululuğa yetişen bolmaly şol musulman akly bolman däli bolsa ona wajip däl ululuğa yetişmän çağa bolsa ona wajip däl on malyndan wajip däl malikin eýe bolan şol malyny öz islegi boýunça sarf etmäge güýji ýetýän eýe özüniň bolan milken tämmen mülkni tamam kamil eýe bolan kamil mülkni doli öze ýeşiligine bolan ýa-ni islan ýerine nähil sarf edip bilýän diýiligi linisabyn nämin nisabqa nisab mukdarly malga nämin ziyada bolgujy ýagny ösgüjy artgujy şol nisab diýeni zekat wajip bolýan mukdardaky mala şol nisabam ösýän bolmaly, artýan bolmaly diýipdir. Bu taýda ýöne nisaba diýenden maksat şol malyň halal mal bolmaly, haram maldan zekat ýok. Egerde birine bergiň mar bolsa, dawagaryň mar bolsa onu ona gaýtarmaly. Eger olar ýaly bolman ýöne elinde haram mal bar bolsa olary fakirlara dargatmaly. Bulardan haram mallardan hiçbir ona halal däl. Onun zekadam ýok. Yine de birinin zor bilen alan, nahak alan malyňam aýman haramyň içine girýärem ol. Olardanam zekat ýok. Hakkyllara gaýtarmaly olary. Inni ösgüji zaid diýdi, onu nämin diýdi, izinden aýdýa we huwa. Ve şo artgujy ösgüji nisab diýilýän imma ýa şonuň artmaklygy bis-semeniyeti baha bolmak bilenler. Elmedama yaradylandan Allah Taala şo zady baha edip yaratdyr. Mysal üçin gyzyl kümüş
aslynda bir satylýan zadyň, satyn alynýan zadyň garşylygyna ýaraýan zat edilipdir. Ya şol gyzyl kümüş bolsa onda şol öz güýji hasap edilýär. Elindäki gyzyl kümüş bir zatlara baha bolup bilýär. Şolum öz güýji hasap edilýär. Ewşewmi ya çöllü bakılmak bilen bu mallarda, sehralarda, meydanlara gidip otlamaklyk bilen. Bularam şo öz güýjüne hasap diýeniň içine girýär, ya pul bolmak bilen, ya meydan pul bolmak bilen ola gyzyl kümüş, ya meydana bakılmak bilenem düýe goýun geçi, sygyr şular ýaly mallar. Ew niyeti ticareti ya niyet bolmak bilenler, niyeti bilenler täjirçiligiň. Bu ýöne haritlarda bolşýar. Harit bolsun, harit däl bolsun. Sen agaçdagta alyp satýanmy, demir alyp satýanmy, matamarlyk alyp satýanmy, azyk alyp satýanmy, ya şu ýanky meydanyny otlayan mallar diýenmidem sen onu şoň hewdasyny edýän bolsaň, goýun alyp satýan, temredip satýan, sygyr diýär ya şular ýaly adam sewda neti bilen täjirçilik neti bilen satyn alyp satýan bolsaň şu mallar öz güýjüne hasap edilýär. Magal hawli ýyl aýlanmak bilen şu mallara eýe bolanyndan, şu nisap mukdaryna maly eýe bolanyndan bir ýyl şoň üstünden aýlanmak bilen. Bu bir ýyl ýanem käbir kitaplar şemsi ýyllypdyr, Kafi diýen kitap, ýene başga ýene käbir kitaplarym ýok Kamary ýyllypdyr, Hidaye diýen kitabymyzam Kamary ýyllypdyr, ýene Münyet diýen kitabym Kamary diýipdir. Şu Kamary diýen köpräk mezhepde ulanylýan. Şemsi diýenem bar bolýan. Kamary ýyl hasap, Kamary ýyl 354 gün näçe sagat, beýleki ondan 11 gün artyk. Şoň üstünden bir ýyl aýlanmak bilen nisap mukdaryna eýe bolan azat musulman ululuğa ýeten dol şo zadyna kämil eýe şo nisaba şol kişige şo malyň üstünden eýe bolanynyň bir kamary ýyl aýlanandan soň şo eýe bolan gününi belliýär. Ýene bir innik kamary ýyl Recep aýynyň 5-i bolsa inniki ýyl Recep aýynyň 5-inde şol malyndan zekat çykarýar. Fadilin an hajatihil asliyeti. Indi bulam şo nisabyň sypaty bolýar. Fadil artykmaç bolan şol nisap hajatynyň onuň şol adamynyň asylky. Bir adamyň asylky hajaty ol özüne gerek zat bolup ol ýok hökmünde bular ýaly zatda, misal üçin iýen tagamlary, geýen eşikleri, ýaşaýan jaýlary, ulanýan hünärine degişli ulanýan Qural esaplary, misal üçin demirçi bolsa ýeke dawany körügi, agajyty bolsa ýene pıçgasy örennesi nämesi, ýa bir molla müftü qazi ulama bolsa on serediýän fıkh, tefsir, hadis kitaplary, ya şoňa meňde her adamynyň öz rızkyny gazanýan, şoňa sebäp bolýan hünärlerine degişli esbaplarym şoň hajat aslyndan hasap edilýär. Ondan başga öýüň düşegin gapgaçyň özüňe çağalaňa kime nefekan wajib bolsa şolara zeruri bolan zatlardan şol artykmaç bolmaly, hajat asly diýilýän şol. Ve an deynin mutalebin min abdin
Ve yine de şu nisabın bir sıfatı artıkmaç bolunur ol artıkmaç olmalı ol nisab bergiden deyinleyen bergi borçtan mutalebin talap edilen islenen şol bergin min abdin benne tarapından gerek men algıyım ber dip talap edilen bermeli zadın ber dip talap edilen Sayda da biraz gep bar bir talep edilen bergi diýilenne muň içine Allah Teala'ga berilýän ýöne benne talapyndan şo talap edilýän bergiler var. Üşür, zekat, haraç ýaly. Bularam üşürüňi zekatyňy çykmadyk bolsaň, olary sultanyň adamlary ýa bu aslında olar sultanyň salgyt ýygnaýan adamlary ýygnan bol onuň benne tarapyndan ýaly bolup bularam benne tarapyndan talap edilen ýaly bolup bularam şol elingdäki malyň şol mysal üçin laýyk nisap mukdaryň bolsa geçen ýyl öňe ýyl zekatyny üşürüňem çykmadyk bolsaň şol zekatyň üşürüň ujundan aýranda nisabyň kemelýän bolsa bermelilär. Yok, onu da yine nisab galyan bolsa bermeliydi. Bulam onu ýanky sen nisabın talep edilen bergilendenem aňyrda artykmaç bolmaly diýdigi. Yine de bulardan başga ýöne bennelere bergin bar. Mysal üçin bir adamdan bir zat satyn alypsyň, puluny bermeli, bir adamy işledipsiň, on kireyini bermeli. Ya yine birinden qarz alypsyň, ya yine biriniň onu gaýtarmaly, ya yine biriniň bir geçip barýakan bir zadyny döwüpsiň, onu tölemeli. Ya tarapyndan sen boyun toglanyň üçin planyň nefaqat sen boynuňa diýilipdir. Mysal üçin aýalyň, çagalaň, ýaşy ýetmedik çagalaň nefaqalary ya biri bilen bir senemenede on bir ýerini ýaralapsyň, gulagyny, burnuny bir ýerlerini ýa elini aýagyny olary da qady plança diýet töle diýipdir. Ine şolary ýaly zatlaram şo benne tarapyndan talap edilen bergi borçun hasabından gidiyor. Şolaram ujundan aýranda aňyrda nisabyň galta berersen ýok, bolmasa sen nisabyň dolu kämil nisaba eýe bolmadygyň bolýar. Yine de şu benne tarapyndan niýlenne bir nedir eden bolsaň, ay boynuma nedir bolsun, plan işim bolsa goýun geçi bir zat diýen bolsaň, ya bir kasam edip onu podan bolsaň, and içip ona kefarat boynuňa düşen bolsa, ya Ramazan aýyna günniz agdyňy açyp bilňeşin ona kefarat bir zat tölemeli bolan bolsaň, boynuňa kefarat düşen bolsa, ya pitre sadakalan alan bolsa, ya bir baýakanyň haja gitmelekiniň gitmän galypsyň, soň garyp düşüpsiň, ya bir zat inni hajyň gitmänsiň, haj boynuňa farz bolupdyr, on hajyň şo hajyň harakatlar boynuňda bolsa da ya mysal üçin gurbanlyk kesmelekeniň gurbanlyk kesmänsiň bular ýaly bergiler sen nisap mukdaryň ujundan aýrylmaýa bular ol bir şeýle bergiler ki bular üçin berdiýip saňa jebir edilmeýä, zor salynmaýa, kadyňa mişi ýok, müftiňe mişi ýok, özüňe sowap gerek bolsa edersiň, ýoksa sen näme üçin pulyň bar bolan haja giden okdyp, ya sen näme üçin malyň bar bolan gurbanlyk çalan okdyp kalysan, kady nökörni berip seni çagyrdan ogum, zorlan ogum, ýoksa da beren okdyp zynnana bir zada da atan ogum. Bular ýaly bergiler bolsa da 20 ýyllap gurbanlyk kesmänmişiň ya
kefaratlaryny ödemenmişiň bir zat olar aýrangdan hasabyň kemelýänem bolsa ýok, bular hasap däl, olar aýyrmarsyň. Aýrangdan hasapdan az bolup bermelläl bolýan bolsaň, aýyrmaňda da hasaba ýetip malyň bermeli bolýan bolsaň, bularda bermeli bolarsyň zekaty. Fela tecibi ala mukatebin. Bes wajib bolmaz zekat bermek mukatebge. Mukateb diýen ýazylan nilligi. Ýazylan nilligi şu gadim zamanlardaky söwüşlerde zatlarda ýesir düşüp leşkerlere paýlanyp leşkerlen elinäki kullar bar. Olar şu kullaryň biriniň eýesi misal üçin aýdýa sen düşnüklerek adam ýaly misal üçin şu ýylyň aýagyna çenli maňa 40 000, 50 000, 100 000 manat gazanyp berseň öz hammalçylyk et ýa aklyň bilen gazan bilemok näme bilen gazan täjirçilik et. Men seni bazara nira näme diýsen bar git. Plança wagta senle plança manat getirsen sen azat bolýan diýip hat berilen kul. Ol näme gazansa da fela tecib ala mukatebin bis zekat wajib bolmaz ýanky mukatebge diýe ol gazananny eýesine bermeli entek azat bolýança onun gazanjyna zekat ýok. Bu zamanada mukateb diýen adam biziň ýaşaýan ýerlerimizde ýok. Asla bir adamlaň kulu bolup beren adam ýok biziň görýän ýerlerimizde. Wala ba'dal wusuli li ayyamin kana zamaran. Wala diýani bes wajib bolmaz zekat ol bir malla ba'dal wusuli soňuna gowuşmagynyň ol malyň ol adamyň eline. Bir adamyň maly bolýan täwkan eline gowşandan soň li eyyamin ol bir günler üçin ki kana zamaran bolluş ol mal gizli ondan. Ol mal on eline dälli. Ol mal ol tapmaýardy. Bir elinden gaýyp mal özüm on eline gowuşmagyny umyt edenok. Egerde gowuşar diýip umyt etse onu o zamarlykdan çyksa ýöne bir ina ýerine şu zamar ýanky gizli bolan malyň nähilirekdigini aýdýa ke mafqudin. Misli yiten mal ýaly. Mal yitipdir. Ýok, bolmaly bolýan ýok yitipdir. Ya gidip barya gäme menenni deňize gaçypdyr. Ana gitdi. Ya bir zulümden, zalimden gorkusyna giýjäň içinde ho çöle çykyp bir ýerde gömüp bir zatlary belleşdiren molqaýdy. Ertesi bir ýa bir salymdan soň bellän ýerem ýok, nira ýöränem bilen ýok, nirde gömenem bilen ýok. Bir çölüň içinde bir ýerlerde gömülgi mal. Özüniň ýöne inni ol geler guma tapan ok, bilen ok. Şular ýaly mal bolsa, känem bolsa, ew mejhudin bila hujjetin ya inkar edilen bolsa, bila hujjetin delilsiz, güwähsiz, şaýatsyz. Misal üçin bir ýerine bir qarzy berýär. Sorak gelýär, berýär. Soň hani men algymy berjekmi diýse, meniňe näme berjek gelýär. Ona ýyl berjekde sen menden allyň ha. Bulunny şu inkar edilen içinden howa diýänim bolsa, qazyň ýanyna şaýatlaň ýanyna hiç şildil hatam berenok şaýatlaň ýanyna hani plana berýänmiş diýäli ho. Diýdi ýa mena bergim ýok diýip ber. Ýeke duşanny almon berjek däldi. Almolnan diýä misal şuň aslynda bir inkar edilen ýanky delil bolmasa subutnamasy ýok. Ozal bir hat bilenem ýa şaýat bilenem bermändir. Bular ýaly bolanyda. Hukman qarzdal biri bir zadyny zor bilen alyp gidenem bolsa, ondan soňam ýok, alam ýok.
ya bir zat deyip dursa, ona da delil bolmasa, bulam şo yitik mali hali. Tayda da bir gep bar, şo bila hüccetin delilsiz diýäni, onu birine algysy bar bolsa ya şoň ýaly garz beren bir zat bolsa, onu ol adam garibim bolsa howa men sana bergim bar, kadyň ýanyda şaýatyň ýanyda diýän bolsa, bul ol adam ona bergisi bardygyny bilmeýän bolsa, onu ol adam 10 ýyldan getirse de şonu alandan soňra geçen 10 ýylyň hemmesi şüýnem zekatyny berer. Bununla da bir açık gep bar. Şulam ýanky geçen ýyllaň boýun bergidaryň bergisini getirenine şol ýyllar üçin zekat bermek, şoň zekatyny çykmaklygam şuny garz alan bolsa ya bir söwdada zatda galan bolsa, şu misal üçin bir zat satyn alypdyrda şoň beresi galan bolsa, emma bular ýaly bir zatyň ýerine bolman wesiýet bilen bolsa oňa. Misal üçin bir adam plana wesiýet edýär, plan şadat beriň diýär. Ay men ölsem planaga plan şadat beriň. Onu da miras şerlerim beren oklarmyn. 10 ýyldan soň ay plan wesiýet edipdi. Kakymyz plany hä şonu getirdik diýär. Onu bular ýaly bir zatyň beren pulunyň ýerine ya satan zadynyň ýerine gelmeýän pul, bir zadyň öwedine gelmeýän, ýöne gelýän pullaby. Onu bunu eline alanna da şo öňki geçen 10 ýylyň zekatyny bularda çykmaýar ya miras alypdyr, mirasyny beýlekler bermänler 5-10 ýyldan soň beripdirler. Ol geçen döwrüň küýüni bermeýär. Ya öýlenenine aýalyna bermeli galyň mehr diýerler. Şonu plança ýyldan soň berýär. Ya bir diyet düşüpdir, bir jenaýata neme diyet tölemeleken onu saklap plança ýyldan soň berýärler. Bularda 5-10 ýyldan soň getirselermiş, şo 5-10 ýylyň öňkü zekatyny bu suratda bermeýär. Öňkü bir zadyň ýerine bir söwda satykdan galan ýaly bir zady beren bolsa, onu olam hawa men boyun alýan bergin bardyr diýenmezde şo bergini 3 ýyldan getirýärmi? Geçen 3 ýylyň zekatyny şo bergiden çykýar. Şo pulny alandan soň çykýar. Emma öňkü ýitikdir ya bir zatdyr, olar soň tapylaýsa da deňiz gurap aşagyndan tapypdyr, ho deňize gaçyran. Ya o çöle göm gaýdanam 15 ýyldan soň bir adamçylyk birden üstünden martyr ya ýel zat köp üstüne açıptır da özü gavat gelipdir. Misal şolar ýaly bir zatlar bolany, onu olaň geçen ýyllaryny bermeýär sebäp olar geler umydam ýokdy, ondan elinem üzüpdi, tamasam ýokdy. Şoň üçin ondan bermeýär, emma bir soňkulardan bolsa geçen ýyllar üçin zekat berýär eline alanna. Ve ma'khuzin musadaraten ve ol mal ki alınny ondan zor bilen. Misal üçin bir emir han bir halkyň üstüne ya baýlaň üstüne plan zatlaryny baryndan alıştyryp gelin diýip zor bilen alır ya soňundan ya emir çalşýar ya yeni bir zat bolýar ya şonu inha arayatlardan plan şarat alınıpdy diýip 5 ýyldan soň şo zatlaryny ýygyňyza berýär. Bir zat diýenler bilenem bulam şo geçen 5 ýylyň zekatyny bular ellerine alanna bermese de bu bermeller. Bulam soňky ýitik malya bir zadyň hasabyndan bolýar. Şoňa meňdeş bolýar. Ve şuriten niyetü vaktel edai ve şert bolly
şu zekatın berilmeginin doğruluğu üçün şert boldy. Şu zekat doğru bolmagyna şertdir niyet. Niyet etmek. Çünkü zekat diýilenem ibadat, munna kän sowap bar. Namaz okumak ibadat kän sowap bar. Ona niyet kılım namaz okumagy diýmek şert. Ya roza tutmagam ibadat, ona kän sowap bar. Ona niyet kılım roza tutmak, Ramazan rozasyny bir zat diýmek, niyet kılmak onda da şoň şerti. Niyetsiz aç geçseňem ya niyet etmän ýöne namaz okuýan ýaly egilip galsaňam olaň roza da namazdan bolmaşy ýaly zekatam niyet kılım şun zekat çykarmak ýüregiňde niýetiň bolmasa onu bolmaýa, sowap kazanjak bolsaň niyet gerek. Onu zekat üçin niyet şert edildi. Haçan wagtal edai wagtyna bermeginiň şoň ödemeginiň şoň zekaty zekat diýen ýerine zekada hakly adama garyba beýleke beren wagtyna zekat diýen niyeti bolmaly şoň. Ol dile getirip ýokman aýtmak däl ýüregini zekatymy berýän diýen niyeti bolmaly. Beren wagtyna ewil azli ya malından çıkaran wagtyna, malından saýlan wagtyna, mysal üçin bir kamary ýyl aýlanypdyr, pullaryny sanapdyr, mysal 40 000 manat bolupdyr, 1 000 manadyny zekat diýip aýyrdym diýip bir başga bir ýaglyga duýa, aýratyn goýa, jüýsüne salýan, erte birun bererin ýa ertesi birun şo jüýsünnäki ýalygyny birine men häzanga pul berýän diýip şo zekatdy ýadyndan çykyp berse de şol malyň içinden aýranyna şunu zekat berjek diýen netem şoňa işliýär, şoň zekat berdigi bolýar, sogabyny alýar. Bu zekat diýilen bir namazda ýaly bir aýratymyň şekli wagty bolmansaň bu bir ýatdan çykyp durjak zat, ýani kyal beren wagtyny birden kellesine gelmezligi mümkin diýip bu taýda bu bir ýeňillik oň üçin şo malyndan çykaran wagty zekat diýip net etse ýa-da birine wekil tutýar, men işim kan planaga men zekatymy berip bersene bir degýän ýer ýa plana diýär ýa-da özüň bir degýäne ber diýär zekada hakla diýär. Onuň ine şunu zekat diýip berýänine ol wekil barıp şo hak berenne zekatdy ýadyndan çykarýar. Oňam zarar ýok, ýanky adam pulundan çykaran wagtyna net etdigi ýaly bolýar. Bulun wekili şu zekatdyr diýmese de zekatdy ýadyndan çyksa da zekat bollugy bolýar. İlla eyyetasaddaqa bil kulli. Meger niyet etmek şert däldir. Sadaka bermegine hemmesini nisabynyň. Bir fakira nisabyň barsyny aýbyşlaň hemmesini sadaka berýän diýse onu zekatam şoň içindegi diýä beýleksem şoň içindegi diýä bunu zekat bermek niyeti bolmasa da hemmesini zekatynyň hemmesinden berdigi bolýar. Bar zadyny durşu ile berenne, sadaka berenne. Şu hebe bagışlamagam sadaka etmek ýalam diýipdir. Mysal üçin bir ýerinden epesli algysy bar. Aýmen şol algy insana bagışlayan nise onu şol algysynyň mukdaryna zekatam şondan sakyt bolýar. Oňa sakyt bolýar, oňa bagışlan mukdarynyň zekatyny berdim bermelläl diýen ýaly bir kitaplan birinden belläpdirin. Egerde şonu zekat niyet etmese de diýipdir. Emma ol eger öz elindäki zadynyň zekaty hasap edip ol algydaryndan geçip ýa algydaryna bagışlasa onu elindäki zekaty sakyt bolmaýar. Ol ýanky şu algyň zekatyndan bolsan bir zat diýeni bilen ol zekatyň ýerine ýöremeýär.
on birinden algyn mar bolsa ay şu zekatından bolsun diýsen bolanok bolsa onu zekatından etjek bolsaň şu algydaryň ýanyna barmaly 5 manat algyn mar bolsa senem inha men 5 manat zekat çykmaly bolyn sen bergidar sen başga da bergilenmämi zekat almaga zekat alyp bilýän sen zekada haklymy fakirmiň onuň olam hawa men hakir bolsa men hawa şeýle şu 5 min bergim mar asyllysa onu en hemen zekatym merýän diýe olam alya kabul bola diýe onu sag bolýa bolup olay diýe haýdyrowar diýe men sana bergim mar onu şu wagt seni üýdäýsem bolmaýam ýa öňüňde teýinmeýär bir zat onuň ay bor halan etdiýse onuň menem şunu sana bergim merýän diýse olam borunu kabul etdim onu kime hesaplaşdyk sen bergin ýok diýip alyp gaýtsa şeýse bolýar ýöne şo men zekatymyň şotundan elingdäki diýse onu bolmaýar ya ýanky algydarynyň ýanyna baryp men bir 5 min manat zekat çykjak bolýan onu şol men senden hem algym mar sana bersem şonu ýygyna gaýtarsaň sana beräjek diýse zekat çykarjak olam bor wagt tapsam bersen gaýtarjakla diýse şeýdip öňünden şertleşse algydar tarapyndan şert goýulsa olam bolmaýar ýöne bergili adam ay planaga zekatyndan dagdanam çykýan bolsaň bir meňem sana bergim mar üzüm bilemok bir zekatyndan nagdan bersen senem üzäjek diýip ol bergidar tarap arz etse olam in hemen zekatym me plança diýip berse onuň olam buň bilen ýygyna gaýtaryp bergisini üzse onno bolýar bergidar tarap ýankyýalyk arz etse bolýar algydar tarap şert goýsa zekat berdigi bolmaýar şu taýda durýar.